Esselamu aleyküm qadarly aziz vatandaşlar. Men şu çıkışımda size DBT'nin işlap düzen bir ikinci aksiyasını size hödürlüyor. O diýmek näme? Men bilýän hemme vatandaşlar, Türkmenistan'daky ýaşayan vatandaşlarymyz, daşynda ýaşayan vatandaşlarymyz gorku duýgusy bar. Şo gorku duýguny näme diýip bolýar? Nähili meseleler bilen nähili planlar bilen ýeňip bolýar diýip biz köp pikir etdik ştabymyz bilen. Biz size bir aksiýany hödürleýär. Ol aksiýa şundan ibaret. Siz her 6-njy gün, hepdäniň her 6-njy güni saat 19-dan başlap 20-käçeli agşam köçe çykyň. Oňa geýinimde ýa-ni çağıraňdan dostuňyza jaňadyň, beýleki garnaşyňyza jaňadyň, köçe çykyp köçede geldim. Ýöne beýlek ýerimi serdim, ýa-ni agşamky nahardan soň aç gelýärsiňiz, howa bilen dem alarsyňyz, beýlek ýerimi görersiňiz, salamlaşyň. Bu niýet bilen görünmeşiň, bu niýet bilen beýleki adamlarda hoş niýetden gaýdym. Umuman gepleşip köçede ýören esasy köçelerde ýörep hereket edelim. Hiç şeýle aksy, hiç şeýle manifestasiýa, hiç şeýle miting bolmaly. Siz kanun bolmaly. Şu kanun esasyna köçe çykyp ýöne bir saklasa, aýnalalydyk. Ýöne bir garnaşyny görelidik. Ýöne bir ýörep demalalydyk diýip çykyň. Ýa-da siz saklasalar, bu köçede ýörmek gadagan diýse, beýlek köçe çykyň. Şeýdip ýoş-ýoşdan siz görersiňiz beýleki adamlary. Siz ýekedär. Hemmämiz gorkýar. Bizim gorkýar. Ýöne bizim ýeňişimiz şo gorkmakdan has bolar. Onuň üçin biz öňe gidýäs. Bolmasa gorkmaýan adam ýok bu dünýäde. Gorku bir duýgy, ol adam gorumak üçin duýgy. Onuň üçin köçe çykyň, siz kanun esasynda hakyňyz bar, boňşyňyz bar, görmäne, ýa garnaşyň bar, görmäne. Ýöne köçede ýa-ni kiçik şaryklar diýdi, onu nime dip gelmeýän hakyňyz bar. Onu hiç kimse o haky konstitusiýa bilen goralan hak hiç kimse de gadagan etbilmeýär. Bizim prezidentimizden şo konstitusiýa, şo haklaryň garanty bolup çykyş edýär. Dogrusundan etmeli. Onun için şu aksiýa sizin gorku duýguny pesletmek üçin edilen aksiýa. Onun için şu 6-njy günden başlap, geljek 6-njy günden başlap saat 19-dan 20-käçeli şäherde bolan, Aşgabat bolan, ýa-ni Balkan bolsun, Mar vilayaty bolsun, Lewap vilayaty bolsun, Daşol vilayaty bolsun, kiçik şäherjik bolsun, kiçik owajyk bolsun, hekimleriň öňüne, ýa-ni uly parklaryň içine öňüne gelinde bir görüň, salam aýdyň. Gelin, gorkma. Men düşünýän uly kynçylyklar bar. Men düşünýän, ýa-ni Covid diýdi, koronavirus diýdi, olanma. Ondan tertap bolun, gelenlerde aramyzda distansiýa 2-3 metr bolsun. Biriň ýanyňyza geçende ýakyn geçmän, salam diýin, ýalylan soraň tanamasaňyz, eger birini saklasa, şo ýere üýüşünde soraň näçe saklaýan, bu adamyň haky bar gelmäne. Onu hiç ýa manifestasiýa demek ýa opozisiýa ýa-da ýöne onu dem almana, ýöremäne haky bar. Ine bu wagly çykdy, ýörejek bolýar, ýa-ni dem aljak bolýar. Bir gowuny hoşar ýaly çykdy diýip düşündirseňiz, ondan olar çeklerler. Eger de gatordyňyz, şu öňüňizdäki padýerin öňüne çykyň. Köçe çykyň. Ondan açyk gorku duýguňyz peherek bolsa, inniki köçe çykyň. Ýuwaş-ýuwaş şu köçeler çykyp gelin. Görkezim siziň bardyňyzy. Goý şu rejim görsin, siz adam, siz gorkanýyz, siziň gorku duýguňyz peherlenni, indi mundan beter gorkup bolmaz. Şu diýen aksiýamyzdan dogry taýdanna şoňa eger yrjaşsalar, onda bular hakyky Türkmenistan döwletine, Türkmenistan adamlara genosid edip öldürjek bolýar diýip pikir etmek.
Onun için işte de men düşünýän ýazarlaryny gaty bizim aktivistlerimiz ýerine kömek ederler. Onu birinji bolup çıkarlar. Korkmaň, çıkın, aýlanyň köçelerde ýa-ni gezin parklara baryň, oturun, gürleşin, özüň göküdün, sizin barlygyny diýdi. Ýa-ni polisiýa diýdi, MNB diýdi, ýa-ni prokuratura diýdi. O ýerde de bir düşünjeli adamlar bardyr, pikir etmeýär. Şul aksany geçirilmede siz öz dostlaryňyzy, öz garyndaşlaryňyzy, öz başga watandaşlaryňyzy görürsüňiz, düşünürsüňiz, olaryň bar, olaryň şul aksanyň içinde şul aksy bize kömek eder, gorku duýman ýeňip geçmäni. Onuň üçin gadyrly watandaşlar şul aksany gollan işte başga bir aksiýalar bolar, daşnaky Türkiýem ýa başga daş ýurtdaky bizim watandaşlarymyza da maslahat bolup başga aksiýalar bolar. Ýöne şul aksiýa edil Türkmenistanyň içinde ýaşaýan bizim watandaşlaryň duýgusyny, gorku duýgusyny peretmek üçin aksiýa. Biz her 6-njy gün 14 saat aşgabat wagty bilen Instagramda açyk çykyşymyz bolar. Ýani liderleriň biri başga lider çağırır ya ýöne adam çağırır. Şöyle çıkış eder. O ýerde siz Türkmenistandan ya daşy ýurtdan giri bilersiniz, soragyňyzy bilip beri bilersiniz. Biz ýani onlaýn rejimde size jogap bereriz. Gadyrly watandaşlar, biz sizi gaýry edýär, ýagdaýyňyza gowy düşünýär. Ýagdaýyňyz gaty kyn, üstüňizden hökümet gyzyp dur, oňdaşyndan produkta ýok, oňdaşyndan pullar ýok, işler ýok, sakraşyňlar bolup dur. Oňdaşyndan koronavirus, hökümet hiç bir kömek edenok dol ýagdaýda. Şonuň üçin kuwwatlanyň, gaýrat edin. Şul aksiýalara başlanan sebebi çörek nahyrymek bir tarapda, ýöne umumy adatlyga gitmek ikinji tarapda. Onam unutmak. Ýene bir redaksiýa alkyşlaryny okuyan tüwelime şu rejime siz birinji liniýada dursaňyz, gaýrat edin. Öz hukuklaryny bitirme. Öz gorkuňyzy ýuwaş-ýuwaşdan aýryň. Biz hökmany suratda ýeňer, hökmany suratda şu rejimi aýryp demokratiýa ýol ederiz. Sag bolun, taňa ýatasyn. Ýene de size Allah kömek etsin, kuwwat bersin. Bizim aktivistlerimiz ýerine kömek eder. Biz daşynda näme kömek edelsek ederiz. Eger de bir ýerde saklasa, on adyny alın, wezipetini alın, haýsat diline alın da bize geçirin. Biz onu şu ýerde mejnarodny edaralar bilen gurulanyşyp, ýa-ni oň netijesini çykararys. Sag bolun, ýene bir gerek size üstünlükler arzu edýän, birinji bilen jan sağlyk arzu edýän. Allah olasyn. Sag bolun. Yerin kenarında yol oturdu, yer oturdu, ayak çek. Geçmişten hem iyize karlı gelecek. Doğduk mekanından berildi kuştum. Düşümde görmedik iyiliğine düştüm. Bundan arayın buğuluk, bundan arayın su. Celan orada çiçek fen. Gülen orada yok. Ya bu bayrak mı ha? Silah mı ha ya? Nun birinci yelek silah mı ha ya? İzine dörtülmez soğurlan yelek. Oyna bir adam adı, bağlıgar ölek. Men gülsem ağladı, ağlasam güllü. Hakit hükümeti yardıma sallı. Bir doğru gelmedi, madam arkadan. Buğday ektim, kepek verdi arpadan. Dene yerini kuğruy, samanı uzattı. Yan yanam, yol şeyler uzaktı. Yan yanam yol başında durdum ha. Bu nerede dönecek yani yurduma. Yollar ömürden ön kutoraydı mı? Beyle orada bakşayım, kutoraydı mı? Tandıranı, salgabına sağlığına, kör surat çekermiş gevur ağlarına. İl bunu yat buldu, şahatlıklar gülküy.
Bugün koşu yazmak ayıptır belki. Cezaның ağır ölüm diye.